arzu ediyor. Bizim durmuşumuzda, dünyamızda, devletli ağdı bir günlerde yaşayan Türkmen halkının milli lideri, kahraman arkadağımızda, hormatlı prezidentimiz arkadağlı serdarımızda sağ olsun aydiyan. Canlar sağ olsun, ömürler uzak olsun, tutumlu işlerime dama yol alsın. Ine bugünler yurdumuzda güyüz paslı devam ediyor. Elbette güyüzün gelmek bilen bu bayramçılıklarımız belleniliyor. Ine şanlı araştırılımının 34 yıllık toyunu toyladık, ulu da varabilen. O toyun idine sepleşti, kimişelik bir taraflamızın 30 yıllık toyu. Ine bizim şu fırsatta kahraman arkadağlı serdarımız, bütün Türkmen halkımızı tüy süremizden kutlayat, kimişelik bir taraflamızın toyu bilen. Şuraya kimişe toyu ulaşsın. Bizim şeyle yaxşı arzular bilen ine Nadnamatı Desterhan gepleşimizin novatda aqsana sizin diqqatinizde hödürleyat. Mehriban televizyonlar. Yazgılarımızın devamında yurdumuzun durly yerlerine, aşxanalarda denanlarımızın ıhlası bilen, mehri bilen bişiyen tağamların bişirişi doğrultusunda söhbet ediyor. Yöne yazgımızın bu sahanına köpçülüğün gelyen yer bolan, yani kafede yazgı etmeyi makul bilir. Kadir kafenin adı bilen tanış eder, içinde tayarlanan tağamların bişirişi doğrultusunda tanış eder, kadir hava yazgımızı şol yerden devam eder. Mehriban televizyonlar, biz yazgı hava yazma için gelen yerimizin esası şu yerde. Ona xırlanmana niyetlenen giyinişliğini tanış etmek isteyat. Sen bir garvanşanada, restoranlarda, kafelerde hükman adamın göğünün açyan zatlar olmalı. Aydar naxırlanmana niyetlenen, yani oturucun, stolun, şunun naxır sana everleyen qapçanaqlın durlu görünüşleri. Sen hem göğünün açmalı, hem canına rahatlık öğretmeli. Öyle de edil şunun yal. Sebebi adamda durmuşun ehli fırsatından lezzet almalı. Naxırlanyan vaqtdan, gezmediyen vaqtı, iş fırsatından, işten öye qaydıp barayan vaqtı. Umuman her fırsattan lezzet alanda adamda ruhu baylık döreye, ruhu vay adamın canı sağ oluyor. Canı sağlığın için dine var, o Lukman'ın sana hizmet etmeye, sen bilen gurundaş olmağı Lukman'la ya olmasa sana dine o sağlığın için gerek olan dermanları yazıp durmağı Lukman'la. Sen öz sağlığın için özün alat etmeli. Naydalı biz eceler çağılamadan sağlığı için, yan yollaşımızın sağlığı için alat edip durmalı, imitlenmeyi, olun giyen eşiği, olun naharlanan yeri, yatyan yeri, umuman ehli fırsatta öldürmüşünü gözelleştiryen, ruhu baylığını döretyen zatları özün döretmeli. Ne bizim şu maksatla yurdumuzun o çeheklerini, paytahtımızda, vilayetlerimizde hareket ediyen durlu naharxanalan, o kafelan, garvanşalalan, şular yali o naharlanan yerlerini hem aşxanalarına bişiyen tağamların käbir görünüşlerini sizin diqqatinize yetirýär. Elbette güýüzün gelmegi bilen Hatamına güýüz pasyna tirkeş gelek, o gyş pasynyň gelmegi bilen adam ýygy naharlanmaga isleýär dörýär. Bedenimizin kuwatly bolmagy gerek. Ne bizim häzir hawa güýüz pasyna o hatam bedenimiz üçin gowy işler ýaly maşgalamyzy bilen gelesimiz gelýän ýerlerdäki biz üçin döredilýän mümkinçilikleri sizin diqqatyňyza ýetirýär. Ne gelip bilersiňiz, bu kafede paýtagtymyzyň iň owadan ýerine ýerleşen Degirmen kafesi. Degirmen kafesi hawa köp adamly bir ýerlerde siz maşgalaňyz bilen diňe alyp bilersiňiz. Ýa şu yerlerde kiçirak doğulun günleri, belli seneleri belläp bilersiňiz. Ýa-da kiçirak aýdaly sadakalarym şu ýerde belläp bilersiňiz. Häzir aşxanada gyzgalaňly hereket dowam edýär. Biziň ýazgymyzda o bişirip berjek tagamlarynyň düzümine gerek bolan önümler taýýarlaýarlar. Ne ýazgymyzda gatnaşan denanam Suray gelin. Suray gelini biz ýazgylarymyzyň geçen sanlaryna sizin diqqatyňyza ýetiripdik. Şu ýerde o şu ýazgymyzyň geçen sanyna taýýarlan tagamlaryň gypgadyk video ýazgysyny sizin diqqatyňyza ýetirýär. Soň ýazgymyzy aşxanada Suray'ın yanına devam eder. Mehriban vatandaşlar, Suray Emeli'nin
o ýadgymydan geçen taýanlar taýarlap beren tagamlar dogrusynaky o videolardan gykajyk tamaşa etdiňiz. Indi bir ýene bir gede gawa tanış edýär. Suray gelim Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Baba Nazarowa. Indi maşgarasy bilen şu degirmen o kafeni ýöredýär. Bu ýerde de dürli tagamlar taýarlanýar. Şol käbirleriniň taýarlanşy dogrusyna gurrun beren. Suray gelim hoş gördük. Berek. Gülbibi hoş gördük. Sağ olun, syýlap geleniňiz üçin. Bugün men size hamyrly önümlerini taýarlap bereýin. Dürli gönüşli işdäçarlardan. Şolaryň birincisi garşyk pizzamyzy taýarlap bereýin. Garşyk pizzamyzda bize gerekli zatlar: kömelek, towuk eti, şoklat, ereýän peýnir, isleýe görä de beýleki gög önümleri goşup bilýäňiz. Ilki bilen hamyrymyzy ýaýýas. Hamyrymyzyň ölçek 250 gram ýalyrak hamyr. Asıl çeşirme hamyerlerimizi edip bilsen ýasanyňdan soňam ýaýanyňdan soňam bir 15-20 minut eldemine goýsaň gowy. Gowuda çeşip owadan bolar ýaly. Ýaýma ýançan siz erime peýnirimizi gyryp berseňiz. Önümlüğün bir hazam şoň, bawa tagamlar bolmana täsir edýär ereme peýnirleri. Indi şu ereme peýnirler görnüş boýunça tapawuklanýar Suray. Indi şu haýsy görnüşi goşdyň gowy? Bizde özümizde öndürilýän erime peýnir diýip ýürüýte pizzalar üçin diýip ýazylysyny alyp bolanýar bizde. Gowy çözülýär, owadan görnüş berýär. Indi men şu gargaçyň eri bölümden geçirseňiz bolýar owu. Pizzalar ken görnüşe bölünýär-de, ýani dogrusu saýlamaly ýa-da atlandyrmaly bolsa, etli, şoklatly bolsa, has ýemek ýakymlaýaly bolsa, asiçi dürli ısmanaklar hem görnüşi var da ýa-da otu baýlaşdyrylýan görnüşi var ýa-da diňe kömelekden taýarlanýan görnüşi var. Bizim şol etli önümleri bolsa duran yerimiz gatygowy görýär. Türkmen aşganatyna ýaşlar ýaly kafelerde ýokman etli tagamlar, ýygyrak pişirilýär. Günogor halklar ählikine de mahsusby. Etli önümler, etli tagamlar ýygyrak kabul edýär. Esasan ýaşaýyş şertimizde bagly mykadýar Suray. Şäbi hereketi gowurýan halkymyz bar da, ana bizim ýurdumyzda hasan bir baýhançylyk, çarwadalyk ýerde bolar öten. Onun şodatlardan uğrap gaýdýan mykadýar. Hawa hereket edýän adamlar üçin etli, ýagly, ýüzli, naharly iýmekeler özlerini gatgowy şok duýarlar. Şonuň üçin güýç bermesi üçin. Gelme bilenem şeylere, önümlere ýygy isleýän bolýar. Göre ýokman hereket has wajyp etmeli tagamda. Şu görnüşi bolarmy ýa-da? Bolar. Hawa yeter. Şu şeylere aýraly. Tabii ýaýymna ýukarlyga. Şunun garalarından syraýlamak isleýän şonuň üçin. Garasyna öz başly, hawa ereme peýnir bilen bukumalýanyň täpli, galybynyň biraz ulrak ýaýdyň. Hawa şu tüýje bolýar-da garasyndan syr ereme peýnirini salyp bükjek. Indi siz hawa ýadgymyzda gurrun berdiňiz-de bizde has hamyrly önümler öňe çykýar diýip. Indi biraz görnüşini üýtgeden tagamlaryňyz barmy? Pasala wara bolup biler, tejribeňiziň artmagy bilen bolup biler. Hawa şu wagt howanyň sowamagy bilen etli önümlere islew köp bildirilýär. Şol sanda balykly önümlerimizde de. Şonuň üçin her hiljek görnüşde balyklarymyzy, gowurma görnüşlerini, beýlek görnüşlerini ýola goýduk. Asyl hada hawa döwrüň aňyatym ösme bilen adamlaryň imitlenmek medeniýeti ýa-da imitde bolmak isleýär, durmuşça üýtgäp bilýär. Täsanlygym öpen, hawa internet has kämilleşen. Onuň şoň üçin şol esasynda Ýewropa günogor hartlan hawa tagamlardan isleýär artýar. Size taýarlap görkezmek isleýän bir ýoka çörekli görnüşde naharymyz bar. Şonuň ýola goýduk. Onuň taýarlap görkezin. O islew bildirilip alınýar bizde şonuň. Mene xalandynalar, dogry kafe we naharxana bolan bilen şolarda taýarlanýan tagamlary görnüşe görä denalar sizem kabul edip bilýäňiz. Surawiyanyň häzirki taýarlaýany öý şertlerinde hökman taýarlap bilersiňiz. Nasyl haşlar ýaly pizzalarda, pidelerde çağalar köplenç gaňalyna goýýar garasyny. Şolar ýaly siz ýerine görnüşine peýniri salyp ýukulmasaňyz, ähli zatlar hem zaýasyz hem bir kilim
Oval ya, lezzeti koşuk oluyor. Şimdi lokumunu aldanalım. Şimdi şunun üstüne özümüzün soğukluğumuz var. Üstünde pomidor uyumucu var. Göğüsler salyas. Zeytun yağını ulanyas. Sonra bir diş sarımsak koyas. Birazcık ulurak qap dediysem onun birazcığını aldım yine şu var. Şondan 2-3 çemçe yağlı aşağına koyas. Benim şeyle görünüşünü tayarlayan oval ya. Köplenç bir pizza tayarlamadan ekran denenler. Yani maynezden, pomidor uyumucunu ayratin salya. Yani şeyle görünüşünü tayarlasanız tağamlı ol ya. Yağ salıp bilirsen zeytun yağı olmasa da ol ya. Üzümlük yağın ol ya. Maynezi, pomidor uyumucu. İsteseniz acı görünüşünü, isteseniz sade görünüşünü. Yani zaten o çeşitli tağamlarcı görünüşleri ol ya da ol hak ol ya. Anam. Yani sarımsağın eslemede böyle. İçine ratları salıştırıyoruz. Biz de köprek, şoklat. Yine bunu doğruşturduğum böyle pizzamı da doğruşturuyoruz. Şöyle koyayım. Kömmelük talyası. O da onlar örüp böyle. Kesili görünüşünü talasın yani. Ama şey kesili görünüşünde örüp böyle. Koşturup çıkacağız. Asıl hada surayıp sizem öz iş tecrübenizde bilen, şol tayarlayan önümün iyi yanıdımın işlersen açmalı. İlki tağımın görünüşüne çıkmalı. Oo, görünüşüne çıkmalı. Görünüşü öne çıkanla lezzetinem görünmer ya öde. Men özüm tayarlanımda da ya da özümüzün işgallerimiz tayarlandı da köprek tecrübesi bar adamlar bilen işleşenimizde bilen adamlar gönü diye. Bunun daşı aydıp dur. Nähili şol adamın bilýänligini dip köp naharlaryň daşyndan hem öde görün vermerler. Süýjürin ilki bilen aşan hoş boýdy. Soňra şowa iýmany netlenen hawa yere yerleşdiren de hök maşal naharın daşky keşbip. Ha, toğu pişirmeýän ekeni. Ýok, pişiremedik. Döşün etinden alýas. Şonuň üçin bul tiz pişegen bolany sebäpli. Pişirmeni koyar, şonda bir suwluju, süýjü tağam berip çykýardy. Asıl hada tow etiniň döş eti istasarada oňaýly. Şular ýaly görnüşlerde tağamlara da. Ýene aýdaly ganat eti, buğd eti, olar hökman çorba, buğulama, hasam palawda bolýar. Döş eti owa köp sanda köp ýerlerde ulanmany gat oňaýly. İstek bildiren adamlar üçin balgar burçumuzy goşup bilýär. Halamaýanlar üçin aýryp onu bilýär. Şol sanda zeytunum şeyli. Köplenç türlü görünüşlü, garşyk pizzada zeytunu goşýarlar. Goşmanam bilersiňiz, eger halamasaňyz öýüňizde taýarlanyňyzda. Asıl hada çağalara ähli önümlerden isleg döretýän, o tagamdan biri pizza köplenç täsine ýakyn taýarlanýan. Biz sen adamam ýok diýip bilen o, bu döwrewat emet, günnelik durmuşda ýer kabul edip bilýär, islen wagtymyz kabul edip bolmagy mümkinçiligi bolan tagam. Soňunda etimiz salyat. Birazcık. Bunu taýarlanan et salsaňyz bol bolar. Sebäp etin pişmesi gynrak da. Gowurma görnüşinde kenda gowurdyk ýaly. Taýyn görnüşinde. Göreýän şu pizza ken öňüm gerek ýalan bolup görnýär, ýöne aslında beýle däl. Azadyndan şeýle durly görnüşinden duruşda taýarlasaňar, azatçyklardan taýarlap bolýar. Gozy taýyn. Biraz şu durpunu howur pejimede salyat, ondan soň ereme peýnirimiz soňundan goýýar. Biraz pişenden soň. Dolu pişmegine bir 5 minut galanna alaýmy. Rahman telewarjylar Nasraya gelen ilk bile taýarlap berdi. Ýani duruşda görnüşine pizzamydan howur pejine sally. Kä pizzalarda ereýän peýnir bir wada salynýar. Kä pizzalarda da soň gydatma görnüşinde gydarandan soň salynýar. Oňa häzir bir az gydarma gerek, berde de ereýän peýnirni taýar bolupdy. Indiki hawa taýarlajak hamirli önümde. Pide. Pide hawa. O köp adam isleg bildirilýän naharlaryň birem ýene pide. Aslında bu Türkiye döwletiniň hamirli tagamy bizim hawa aşhanalarynda da ýygypşy öşetlerini de taýarlaýar. Pide diýilende hökman öwele het gödöňe gelýär, suratlary şeýle taýarlaýar. Öwele etden hem taýarlaýar. Dogry olan ýöne owunup dogramaly bolýar. Dogry olan etden hem taýyn görnüşleri bar, taýarlanýan görnüşleri bar. Biraz udalok hamirimiz ýaýas bu gedek. Bunun sihirli görnüşlerim bar. Ya da ayrı tin tağam hökmünde pidelere goşmanam ulanýarlar onu. Ýöne taýarlanyş usuly bir megdeşräk gidýär. Gaýjyga megdek gidýär. Ýöne şulam
alğınlı xamir yani tisiz xamir bolýar ya. Onu görnüşüne de bükümalny yani ýürüýte hawa toýlarda, sadakalarda goýmana netlenen görnüşi. Ýöne şeýle görnüşi aslyna bolmaly görnüşi. Ýöne ýokma bu togolak däl. Sýür görnüşi. Biz kiçi görnüşlerini öýde kän taýýarlaýar. Täze gowy görülip iýilýän tagamna öňleri köpräk tamsa ýalak naharlar kän taýýarlanan bolsak indi şol kiçi görnüşleri pideler kän taýýarlaýas öýde. Çağalarım gowy göre istek bildirip goýa adam nahar taýýarlama düzgünleri öý şertlerini. Ýöne şu döwrüňiň ösme bilen san ulgamyň kämilleşme bilen çağalarda hasam döwrü wagtdaganlar bilen isleg başlar. Dene hili garaýan şo. Köp adamyň durmuşa bolan garaýşy köplenç ýaşlykdan dörep başlaýar da ýaşlykdan çağalarymyzdan görýän zatlarym şol internetde san ulgamda kän görülýän zatlary özleriniň durmuşyny ornaşdyrýarlar da durmuşymyzyň ösüşi täsir edýär. Çağalara da şeýle. Milliligimizden, desturumuzdan ýa-da milli tagamlarymyzdan çağalarymyz özüňe saklamaly. Özüňe tutmaly. Şolar ähli tagamlarymyzdan o görnüşlerini bilmeli. Ýewropa ýurtlarynda edil biz tarapýaly ýaşlykdan çağany iliň nahar bilen imitlendirip duranoklar köplenç taýyn taýýar yer almaly önümleri iýdirýärler. Şol ýaşlykdanam şol endiklerinde peýdal däl naharlary iýmek endi ýüze çykyp dur olam ulolan soň elbetde özleriniň saglygyna zyan ýetirýärdi. Ýöne şu buýsan çülen aýdýar biziň çağalarymyz hökma öý şertlerine bişýän naharlar bilen iýmitlenýär. Ýurdumyň durly çäklerinde sebäbi şol enli öýde iki wagtyna nahar bişmegi, şol naharlaryň düzümine, hiline pasaly göre baglanşdyryp bişirilýär. O öý şertine naharlanmany bir hasy ýykyn edýär. Näder hawa gurruna goýmalyk süraýerlemeden çatynyň bişenligini iýip habar berýär. Ýöne täpişim ýoklatýar dowam edýär. Ýa-da indi yerime peýnirim goýýas üstüne ýanky seden geçiren. Ne karalary? Gazalça görnüşinde. Dökümini alamazdan soň birazcık ortalaryna şeýdip üdürküşde tuşturýar. Nahwan telewiziýler nasraýenmeden ilkinji taýýarlan, hawa pitsata bişdi. Näşeler ýaly görnüşinde. Ýa dogry biz öý şertlerden pişiremizde haýal bişýär. Ýöne bular ýaly garwanşganylar, o kafelen howur pejiniň gyzgynlyk derejesiniň beýik bolýanyny ýadgymydan geçen tanyna süraýenmeden aýdypdy. Öýdäki 250 o derecede bolsa, bular ýaly ýerlerde ýokma 400 gradus derecede bolýar gyzgynlygy. Şoň üçin tiz bişýär. Hamýerniň içinden galmagyna oňaýly hemem şuň düzümine goşýan önümden suwuny gitrenok. Pizzamız taýin olandan soň oregano atly ösümlik guruntusy bar şeýle. Şol heme pizzalara sepilýär. Bu näme üçin sepilýär? Pizza italyan naharlarynyň biri bolup durýar-da, bu ösümlik guruntusam şoň bilen baglanşdyrylyp köprek sepilýär. Öňe şeýle görnüşine mehman telewiziýler. Brat, nawa hoş we ýygy bar. Bu çorbada bu bolşanda. Soğukluğumuzu da şundan goşýas. Indi bu pidemize de soğukluğumuzu goýýar. Sulucu, süýüji bolar ýaly. Mehman telewiziýler bu taýýarlayan görnüşmi diýene bir gerek ýatladýar. O Türkiýe döwletiniň tagamy bolup durýar. Pide bu köplen çawut göni etim özi salynýar. Turly tagamlar bilen tagamlarny üçin turha gelin baýlaşdyrypdyr. Ýanky pizzamyzda falan
soğukluğunu. Indi muňa da gowrulan, dogrulan etimiz var. Şonu goşupdurýas. Bunun içine de soğan, ýanky pomidor, göwürsler goşup, kendine göre tarlap bilýäňiz özüňiz. Şu ýanky pizzany taýarlaşymyz ýaly ilki şu durkuny bişirip alýar. Soň ereme peýnirimizi üstüne goýýarys. Hamirli naharlamyzdan daşyna ýene bir gaýmakly nahar taýarlap bermekçi, gaty gowy söýülüp iýilýän nahar. Oňa bir de tovugyň döşü gerek. Ulu bolmadyk 2-3 santy böleklere bölýäs. O ýerlemizin, o ýerlerimiz ýakda, taýtarmyda ýerleşen degirmen kafepe. Аны бул howgul wagtdan ýa halkymyda hyzmat edýän ýer, dürli tagamlar. Ýewropa döwletiniň işine tagamlar, bu halklara baglanýan tagamlar hem özüňiň tagamlarymyza ýakyn bolan lezzetlerini o işine näsraýan aýtdy. Suray o maşgalaty bilen şu kafeýe dolanýar. Esasen şu suray maşgalaty bilen dolanýar. Koýany başga hak gowdurmuşda. Önceýle işlemek üçin. Diňe ýoldaşym bilen gaýnlarymyň canlar sağ bolsun hemme taraplardan golda bildire ejem kakam ýakynlamadan goldawynda da biz özümizi gerek edýäs arzulamyzy etmek üçin. Biziň naharmyza gerek bolan zatlar esas towuk döşi, kömelük, şeýle. Ereýän peýnirimize ýa bir däm içinde. Onu buňa gaýmamyz diýip, onu goşýarmy? Ýok, goşamak. Edil öz öýüňde taýarlasaň, sen zadyň goşup bilýän. Göne kafe ugrunda köpüň halaýjak zadyny etmeli bolýan ekeni. Şolaryň istegine görä hereket edýän. Asıl hada o köpçülüň gelýän ýerine köpüň iştätine ýakynlatlar. İçine salýan o sepilkiler hem aýdal tagamlandyrjyň isen görüşüm ökde bolmasa goý. Ýa-ni duwdan burjam ýa-da beýleki ýiti ýisli hawa gurunyklar wada naharlar baýlaşdyrýan. Şolatlaryň ähitini deň taýdanmaly. Indi hawa ojamyň başyna geçerler. Şimdi ýöre. Ýadgynyň akyny atladyar, onu suray gelmeden ikinji taýarlan pidesiniň şeýle görnüşi. Bu da edil pizza ýaly ikili kowurpaja girýän eken. Birinji de gowy da pişmek üçin, soňra ereme peýnirin ýüzüne goýandan soň onu eremek üçin. Ne bilen pidemden taýar. Nädem? Ýa kömelek bilen towukyny gaýmany. Şunu kän saklasaňyz kesilýändir. Şoň üçin kän saklamada gaýmagy goýan soň biraz goýulandan aýraýmaly otdy. Bolu taýyn indi tüwimizi goýsak. Mahvanteler her tagamyň o taýarlanyş aýratynlygy bolýar. Indi şular ýaly bir adamlyk bolmak üçin tüwde agranbamy? 200 gram ýaly. Adamlar için hafif oňoýly, kömelegiň bolmagy, tuýyň bolmagy, hem süýdönümden öňe çykmagy. Tuýum şular ýaly buglama görnüşinde köp zada peýda hasaplanýan. Bedeniň o artyk maçlugyny almakda, artyk maçlugyny aýyrmakda oňoýly öňüm. Şoň üçin buğday unam gowy, ýöne ýaly kabul etseňiz
tuyun önümlerine, tuğu buğulaması, tuğu hava, şular yani kaynatması, durmuyor şularda yaştaki adamlar için has beydalı. Doğrusu yanıma ayttık, esenlik tağamın hükman, yemeğinin etlerin taçağa gelenine ödünü ödü beyan etse koy. Sıra gelinin tayarlan, tuğlu, kömülüklü, ödü boşlu. Tayarlanan lezzetinin görünüşü ödünün füyücü donaydı ya. Häzir biz sıra gelinin kafesinin aşağınasına dur tağamların tayarlanan yerine. Bu yerde bir de häzir kömülüklü tağam, bir görünüşü, bir de gaş görünüşünün pizza. Nelette naharın yanın hükman işte açarın bolmağa vacip. Sıra gelinin tayarlap bakırır. Hava baş üstüne tayarlayalım. إن بده هو يضغي مذي أو مثل ما نتلين شقين السكتة دوا ميديا إن هذا الكتيار يعني اشتعتر البته اشتعتر خير موسم ده دواوي قاطم جود ونور نقش ونورنا دذم إيه لتيار لانيا إن إسرائيل هو هم دذم نايت ثانغ تيار لانش أصله نايت بيرثنا Tümünde bizde tavuk döşü, yürütü, otta, köde tayarladık. Hıyar, pomidor, keşir, son şeyle kelemin bir görünüşü. Hemen yuqa çörek görünüşümüz gerek şeydi. Yürüyte ödümüzün kaymak bilen mayonez, hemen göğotlar salınıp şeyle tüycüce soğukluğumuz. Kelemin şu görünüşü, bundan köplen çıkava Xitay devletinde işte açar tayarlanıyor. Olar hükman iyi mitinler şu kelemin görünüşü yığgabat geliyor. Bizim bakçı ekrançılarımızda kelemin toğulak görünüşü yığı ekiliyor. Yığım kabul ediyor. Yani bu görünüşü seyrekler. Bu yöne şeyler lezzetli oluyor. Xatam işte açarda. Yine Dudu'nun önümleri de koşuyorlar bunu. Xatam ne Koreya devletlerinde kimçi diyen işte açarlar var. Öğlerinin yürütü şu kelemin görünüşünün tayinleyalar. Ağacı olup gidiyor. Onun katıken peydalı tarafları ve hasan bizim bedenimizde peydalı bakteriyalarımızı imitlendiriyor. Yani herkeli görünüşlü peydalı imitlerimizi saklayan bakteriyalarımız var. Şoları imitlendiriyor olup gidiyor. Hasan hoğurlanmağına, bedenimizin sağlığını işlemeyine, iyemizin qovu sinmeyine hem taraflarının kömüğü var. Hasan şu Dudu'nun görünüşünde. Şu kelem. Hava. Dine bu kelemde edil. Böyle kelemlerin Dudu'nun şiali. Yine kimçiğini şeyledik bulunuyorlar. Ne şey doğruşturduk. Şimdi yankı yukarı çöreğimizde dolayet. Müşleri alıp polisilerin gafla bizim aşağılarımızda yığ olunya haçanla bir önümüzde soğuduca salmağa niyetlenenler. Yani kaydıkma diyali, uğrama diyali. İlki soğukluğumuz. Bu soğukluğum düdümüne aitti sorayalım. İçine o yağlı pes olan kaymak. Hemen mayonez, durlu goyotlar salyanmanı. Kelimimizden keşirimiz. İnne bir şeyle kabul etme için qoğun edil işte açara delbe. Bunu hatam yolda, iyide gidenlerinde o talipleri ya okuçu çağıları yanlarına talep vermeni, oňoýly iýmeni, tagamly, işe gidip barýaka ya da işten gelýärkäler, bir ýere barýakalar, aç halanlarynda çalt imitlenme üçin niýetlenen. Hemme tagam, hemme ýerde iýmän oňoýly däller. Hawa, şonuň üçin bu oňoýly. Öýle tobolanya, garasyny edil biziň köz dönerlerimiz diýaly, ýöne içine gidýän datlar tapawutlanýardy. Kelemli önümler bizim dönerlerimizde kendi koşulanok. Esas qoğuryan datlary şu hıyarlı, pomidorlu. Köplençem gıdartılan yer almada. Şonu halayalar yine.
Bunnaxaz goýgany meňe çykýan ekenler. Owa ýeňilrek, iýmäne özüňizi eger bir hizde bolsaňyzam size hasam peýdaly görnüşde gider ýaly. Mehriban denaner siz öýş ertemede taýýarlap bilersiniz. Indi şuny stek enjamda daşyny gyzar diýär. Olam daşy kibirdäp durmak üçin. Gıdaktan tayin oldu. Yine daşı kıvırdık. Tamam. Mehriban televizyonlar, biz ýadygymyň akmyýatlar diýät, ýadygymyň bu sany paýtagtymyzda ýerleşen Degirmen kafesinden taýýarladyk. Degirmen kafenin ýörediji Suray gelen ýany maşgalady bilen. Ine de giň gawlyň içine şular ýarda ulanýan tüýden aşymyz bar. Kän halanyp taýýarlanýar. Şonu saldyk. Daşyndanam şular ýaly tygyryň etininden gowy gowurulan soýu sogusunda bolgar salýar, birazjyk gowurmaşlaýar ýagda. Şonu salýar. Hadi işte açarda bulgar vurç biraz goğ şodursa goğ yağda. Edil ter görmüşüne biraz acıra katıp bilýär. Beýleki o lezzetliň öňüne alyp bilýär. Şoň üçin ökman yağda. Gadartsan olmaýdy. Owa käşirim şeýle. Soň ýaňky kelimden ak ýerini dograp onuň gowurmaşlap salýar. Ölçü tagam berýär şonu. Ine biz ýadygymyda ahyrlap barýat. Ýadygymyň bu sany Degirmen kafesinden taýýarladyk. Suray gelin aşganatyndan. Ine Suray gelin bir näçe tagamlar taýýarladylar. Düzemi taýýarlanyş barada maglumatlar sizin göwnüňizden turandyr diýip umyt edýär. Ine dogrusa bu günler ýurdumyzda toýlanýar. Hemişelik bir taraplanmadan toýy. Bizim şu toý münasibetli ýurdumyzda, ýani halkymyzyň hersi öz uruny, hawa ýeten sepgitleri, toýlary sowatly barşda ortanaky pursatlara metriyat. Ine de ähmete berilen raýatlarymyz bar. Şular ýaly halkymyza hyzmat edýärler. Suray gelin sag bolun. Sag bolun. Aşanaňyz hemişe hawa halkymyza hyzmat edip dursun. Owa sag bolun. Menem şu pursatdan peýdalanyp, gahrman arkadagy serdarymyza sag bolsun aýdan. Bize de öz isleýän kärimizde, isleýän işlerimizde uğur alıp halka hyzmat etmäne mümkinçilikler döredip beren üçin sag bolsun aýdýar. Ýurdumyzda toýlanýan hemişelik bir taraflığımızın 30 yıllığı bilen hormatly prezidentimizi halkymyzy gutlayan toýlar toýulaşsyn, toýuň ýyzy üzülmesin. Sag bol Suray gelin, arzulan hasyl bolsun. Hemişe şular ýaly siziň aşganaňyzdan gowy tagamdan ýyzyp dursun. Toýa hyzmat edip duruň, toýdan bolsun. Mehriban televizyonlar, ine biz ýargymyzyň ahyryna geldik. Ine bu ýetpatynyň dowam etmegi bilen elbetde durly ýerlerde salkyn hawada gedelen jetmek, çagalan bilen wagt geçirmek hasam täsirli. Ine şular ýaly halkymyza hyzmat edýän, toýup etýän ýylimizde döwre we medeniýetli din jalmak üçin durly mümkinçilikler bar. Garwanşganalar, naharhanalar, restoranlar, kafeler hyzmat edýär. Bu zatlaryň ählisi halkyň döwre we ýaşamak üçin. Ine şular ýaly uly mümkinçilikler döredýän halkymyzyň öz isleýän kärine durly uğurlarda zähmet çekmäge şertler döredýän gahrman arkadagy serdarymyza sag bolsun aýdýar. Janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, tutumly işlerime dama ýol alsyn. Ine ýurdumyza uludan toýlanýan
Hemişelik bir taraplamydan 30 ýyllygy bilen tüýs sürümizden gutlaýar. Toýly diýarymyzda hemişe aýdym sahadyň sesi ýanglarsyn. Agdy berilen parahatlyň ýurdu bolan bu diýarymyzda hemişe saçaklar toýa ýazylsyn. Ene nesip bolsa göz patlygyň hem soňky günlerine bellenip geçiler Hasyl bayramy. Hasyl bayramynyň bellenmegi elbetde bereketligiň, bollugyň bayramy. Arly Tomas daýhanyň çeken zähmetiniň köz ýuruna toýlanýan uly toýlarymyzdan biri. Ene buňa da nesip bolsa daýhanlarymyz özleriniň zähmet üstünlikleri bilen sowatdy geler. Ene nesip bolsa bir taraplyk bayramda terkeşip geler. Täze ýyl bayramçylygymyz şular ýaly büýlemeden her bir güni toýlara bayramlara beslenli. Bizem şular ýaly toýlara besleýän gahraman arkadagly serdarymyza sag bolsun aýdýar. Janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, tutumly işlerime dama ýol alsyn. Hemişe diýarymyzda toýda görüşip duralım. Şular ýaly süýje lezzetlerim toýa taýarlansyn. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz ýene iş fursatymyzda dowam edýär. Ýurdumyzyň durly ýerlerine bişýän lezzetler dogrusyny nakyp, ýazgy ýazmak maksady bilen ýene äder kardeşlerimiz bilen bir iş taparda bolar. Şeýle ýaşy arzuwlar bilenim gepleşýärmiz ahyrlaýar. Häzirlikçe hoş wagtyňyz.